Essalamu aleýkum hormatly watandaşlar. Şu günki temamyzyň ady Türkmenler ömürlik gulmy? Saparmyrat Nyýazow, Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar bular näme iş etdi we ýene-de näme etmek isleýär? Şu temaň üstünde durup geçeliň. SSR-iň ýumrulanyna indi basym 31 ýyl dolýar. Bu gysga wagtyň içinde türkmenlere Saparmyrat görkezdi Altyn asyry we kasam okatdy. Gurbanguly Berdimuhamedow Galkynyş döwrüni halka podarka berdi. Indi gör bak Serdar näme bahana bilen halky aç we işsiz goýar. Häzirlikçe ol diňe güýç organlary bilen türgenleşik geçirýär. Ol düýnki dostlaryny ömürlik duşman edindi, görüň ol nähili wyždansyz hem zalym adam. Serdar başarsa ýurt daşyndaky hemme türkmenleri Çärjewe getirjek we türmeleriň iň köp ýeri bolan Amy derýanyň kenarynda gelen adamlary zyndana basjak. Üns beriň olar adamlary Aşgabada getirmäne gorkýar. Çünki pikir edýärler gelenler Aşgabat aeropondundan gozgalaňa başlar. Ol ýerde dik korpus fasollar bar. Serdaryň ýurduň halkyň ekonomikanyň aladasyny etmäne akly çatanok. Sebäbi onuň atasy kimdi? Türemşik. Kakasy ogry kezzap ýurt ýykan. Indi bundan eýläk şu Gurbanguly Berdimuhamedowyň adyna ýurt ýykan diýeliň adamlar. Ýurt ýykan öň ahyr türkmenleriň içinde iň erbet adam aýdylýan ekeni. Şo goýulýan ekeni lakam. Men size şuny hödür edýän Berdimuhamedow Gurbanguly ýurt ýykan. Bundan beýläk şoň lakamy ýurt ýykan. Üns beriň, adamlary Aşgabada getirmäne gorkýar diýdik-dä. Sebäbi Aşgabatda posollar bar we beýleki guramalar bar, žurnalistler azda-kände onda-munda görünýär-dä. Hawa, eger halk aeroportdan gozgalaňa başlaýan ýagdaýynda, onda olar pikir edýär, hä, biz bulara garşylyk görkezip bilmeris, bu žurnalistler bulary derrew surata alarlar, hawa, we dünýä habar bererler, ynha bular adamlaryň öňünden çykdy, adamlary tutýarlar, basýarlar, ynha Aşgabatda şular ýaly gozgalaň diýip, şondan gorkýarlar. Şo gep-gürrüňden gorkunjyna bular şo Lebapdaky aeroporda Moskwadan, Stambuldan gelýän samolýotlary düşürmäni özleriçe makul bildiler. Buny kim maslahat berdi? Bu meselä başlan koronawirus döwründe Berdimuhamedowyň özi. Diýmek, ol öňki Berdimuhamedowyň töweregindäki ministrler bilen, şu wagtky ýa-da şu wagtky oturan ministrler bilen maslahat edilip, şo netijä gelnen bolmaly-la. Şo gelýän adamlar Lebapda düşsün, şo ýerde galsyn. Hawa. Şo ýerde barlalyň, barlagdan geçireliň. Hawa, o ýerde ýadyňyza düşýän bolsa, koronawirus döwründe o ýerde bir karantin nemesini, zonasyny açyp, o ýerde adamlary kösäp sakladylar. A indi bolsa gelýän adamlary şo aeroportda barlap gönümel neme Abduşükür SİZO-sy bar, şoňa ugradarlar. Başga nirä ugratsyn? Ondanam türmelere ugradarlar. Hawa, iň köp türmäň köp ýerem şo Lebap welaýaty. Ony özüm hemmesiniň içinden geçip gaýtdym. Bilýän. Ýurda dolanmak hemmeler üçin şu wagt howply. Dolanjak bolýan adamlara men ýüzlenýän. Ýurda dolanmak şu wagt howply. Şu wagt Serdar hiç bir zady başaranok we şoň üçin ýaňky aýdyşymyz ýaly şu güýç organlary bilen iş alyp barmana çemeleşýär. Diýmek, ol basyşy, repressiýany, halkyň üstündäki üstünden bolan basyşy has güýçlendirmek isleýär. Gorkýar, öz nemesini, kürsesini saklamak isleýär. Örän gorkýar. A bu adamlar geläýse birden Hawa Aşgabada, Aşgabatda meň ýerimi alarlar diýýär-dä. Ýeriňi bilseň alarys serdar. Sen halypa hiç pikir etme. Üçden soň puç diýýärler, bilýärmiň sen üçünji. Sen öňki geçenden kiçide opudyňam ýok, hiç zadyňam ýok. Seni kim saklajak bolsa saklabersin. Biz seni o ýerden aýrarys Serdar. Şuny belläp goý. Güýçlerimizi berkitmeli biz daşyndaky muna şu nemä garşy göreşýän diktatura göreşýän adamlar şo daşyndaky güýçlerini berkitmeli olam näme ysnyşykly bolmalylar birek birek bilen habar alyşmaly. Uludan kiçä tä obalardan başlap organ işgärleri ofiserler we bu meseläniň geljek üçin örän wajypdygyna düşünmelidir. Pursady elden bersek, ýene-de bu diktator režim dowam etjek. Ýurdy ýykjaklar we geljekki nesillerimiz üçin hiç hili gowulyk garaşmaýar. Şonuň üçin adamlar şu wagt pursat geldi. Taýýarlyk göreliň diýdigim adamlar. Hawa, ysnyşykly bolalyň, taýýarlyk göreliň. Biz öz aramyzda ullakan biz gurama şu wagt Türkmen hereket hereketi hawa bir front türkmen diktaturasyna garşy dörän front on ikinji fewral güni 2022-nji ýylda hemmämiz birleşip maslahat edip şu netijä geldik we birleşdik. Hawa, indi biz daşyndaky ullakan bir güýç we esasy güýç şu wagtky duran. Bizde professional adamlar bar, bilýärsiňiz, žurnalistler, taryhçylar, jemgyýetçiler, kultur işgärleri we beýlekiler. Hawa, ýaşlar, studentler tä şu Ýewropadan başlap dünýäň o çetine çenli adamlar bar biz bilen gatnaşykda. Biz Türkmenistana geleris we Türkmenistany azat ederis we Türkmenistany Türkmen Halk Respublika diýip yglan ederis. Hawa. Adamlar ynamda boluň, garaşyň. Hawa. Yza gaýtmak bolmaz. Yza gaýtsak biz geljegimizi, watanymyzy ýitirýäs. Olaram serdarlaram, Berdimuhametlerem Olaram gitdigiçe watany talarlar, aýak astyna alyp tozdurarlar. Adamlar köp sag boluň diňläniňiz üçin. Indiki duşuşyklara çenli sag boluň.